Balkan vilayetinin Gyzylarbat etrafında ilatyň ýaşaýyş jaýlarynda gaz üpçünçüligi yaramazlaşdy. Munyň bilen bir wagtda ilat arasynda elde ýasalan gaz peçlerini ulanýanlar köpelýär. Gaz hünärmenleri bu peçleriň howpsuzlyk nukdaý nazaryndan ygtybarly däldigini aýdyp, bularyň köpçüliklerin ulanylmagyna alada bildirýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 8-nji ýanwarda Sebitden maglumat berdi. Jaýlary berilýän tebigy gaz durnukly däl, ýygyderli ketilýär kätede onuň basyşy birden ýokurlanyp soňra ýene petelýär. Diýip ýerli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýaşaýjylaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, olar bu mesele boýunça ýerli gaz üpçünçülük edarasyna, hatda Balkan gaz üpçünçülük müdirligine ýüzlenseler-de oňy netije alyp bilmeýändirler. Gaz üpçünçüliginiň yaramazlaşmagy howanyň temperaturasy giýjelerini -3 gradusa çenli aşaklaýan şu günlerde ilatyň ýylanmak meselesinde kynçylyk döredýär. Ýaşaýjylaryň käbiri elektrik peçleri satyn alyp, şolar bilen jaýlaryny ýylatmaga çalışsa, ýene bir bölegi elde ýasalan gaz peçlerden peýdalanýar. Ýöneköý ustalar tarapyndan elde ýasalan peçler arzan bahadan satylýandygy üçin ilat tarapyndan uly isleg bilen satyn alynýar. Sebäbi elektrik peçleri satyn almagy köp hojalygyň maddi mümkinçiligi ýetmeýär. Şeýlede ýaşaýjylar gaz peçlerde hem öýleri ýyladyp hem de nahar bişirip çay gaynadyp bilýärler diýip Gyzylarbatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Şol bir wagtda gaz hünärmenleriniň we ýaşaýjylaryň ençemesi bu peçleriň howpsuzlyk nukdaý nazaryndan ygtybarly däldigini aýdyp, ilat tarapyndan bularyň köpçüliklerin ulanylmagyna alada bildirýär. Bular ýaly peçleri ulanmak üçin durnukly gaz üpçünçüligi gerek bolýar. Ýöne bizde gaz duýdansyz kesilip soňra gaýtadan gelýär. Hojalyklaryň köpüsi bu peçleri gaz turwalaryna ýa-da boçkalara birikdirip gazy ýakyp goýýarlar. Turwalardan gelýän gaz kesilip, soňra güýçli basyş bilen gaýtadan gelende ýanyň döremek howpy juda ýokary bolýar diýip Balkanly gaz hünärmeni anonimlik şertinde aýtdy. Ol soňky bir aýa golaý wagtyň dowamında ýaşaýyş jaýlarynda gaz bilen baglanşykly ýanyň dörep, adamlaryň wepat ýa-da teniniň ýanmagy bilen bagly hadisalaryň hem köpelendigini belleýär. Täze ýyl akşamy Gyzylarbat şäheriniň 29-njy Garadok diýilýän ýerindäki bir hususy jaýda gaz üpçünçüliginiň duýdansyz kesilip, soňra gaýtadan berilmegi bilen jaýda gaz toplanýar we elektrik çyranyň ýakylmagy bilen dören uçgunyň netijesinde toplanan gaz partlap, öň epişkeleriniň we gapysynyň partlamagyna we içeridäki erkek adamyň teniniň dersiniň 45%-nyň ýanmagyna getirýär. Häzir bu adam paýtagtyň ýanyk bejerýän lukmançylyk merkezinde bejergalýar. Diýip ýagdaýlardan habarly gaz hünärmeni belledi. Ol bu wakadan soň etrawyň gaz üpçünçülük edarasynyň işgärleriniň ýaşaýyş jaýlaryna aýlanyp, hojalyklara barýan gaz turwalarynda tehniki gözden geçiriş işlerini geçirendigini hem aýtdy. Azatlyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Balkan gaz üpçünçülük müdirligine jaň edip, telefon arkaly tesvir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Türkiýanyň raýaty Yılmaz Özkan we Rüstem Arslan Türkmenistanyň hem de Türkiýanyň prezidentlerine ýüzlenip öz aýallarynyň Türkmenistandan çykarylmagyny soraýarlar. Türkmenistanyň raýatlary bolan iki diýan Türkmenistana daşary ýurt pasportynyň möhletini udaltmak üçin baran soň ýurtdan çykarylmandyr. Türkiýanyň raýatlary türkmen we türk prezidentlerine öz meselesini eşitdirmek üçin Azatlyk radiosynyň Migrant Media proýektine ýüz tutdular. Türkiýanyň iki raýaty türkmen raýatlary bolan öz aýallarynyň Türkmenistandan çykyp Türkiýedäki maşgalalarına gowuşmak üçin iki ýurdun häkimetlerine ýüzlenenligini gurrun berdiler we netije bolman soň indi olar ýurt baş tutanlaryndan ýardam soraýar. Yılmaz Özkan, Türkiýanyň Aşgabatdaky elçihanasynyň Maysa Özkana Türkiýe sapar edip bilmek üçin maşgala wizasyny berenligini aýdýar. Ol muňa garamazdan Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň öz aýalyna 2028-nji ýyla çenli ýurdy terk etmegi gadagan edenligini aýdýar. Yılmaz 2019-2022 ýyllar aralygynda COVID-19 pandemiýasy sebäpli halkara gatnawlar ýatyrlan soň aýaly Maysa Özkanyň Türkiýede bir wagt aralygynda bir kanun ýagdaýda ýaşamaly bolandygyny hem deportasiýa edilmän jerime töläp 2023-nji ýylyň mart aýynda Aşgabatda uçanlygyny gurrun berdi. Gitsin resmi yollardan geri gelsin diye. Resmi ýol bilen Türkmenistana gitsin we resmi ýollardan ýygyna dolansyn diýip Howa menziline gittik. Ol ýerde bize 4000 lira ýakyn jerime töletdiler. Özüm uçara mindirdim we Türkmenistana uğratdım. Eger beýle ýagda ýüze çykjakdygyny bilen ýagdaýymda uğratmazdım. Hani
şekilde olacağını bilsem zaten yollamazdım. Deyip Özkan aýdýar. Rüstem Arslan hem Ayaly Dilfuza Arslan'ın 2019-2022 ýyllar aralygynda COVID-19 pandemiýasy sebäpli halkara gatnawlary ýatyrlandan soň Türkiýede bir kanun ýagdaýda ýaşamaly bolanlygyny we şu sebäpden oňa 2026-njy ýyla çenli Türkiýe barmagyn gadagan edilenligini aýdýar. Ol Türkiýanyň Daşary işler ministrligine ýüzlenende türk resmiýleri oňa Türkmenistanyň resmiýleri Dilfuzanyň ýurtdan çykmagyna ruhsat berseler biz hem onuň deport statusyny aýrarys diýip jogap beripdir. Türkiýanyň Daşary işler ministrliginiň resmiýleriniň oňa bu Türkmenistanyň içki meseleleri biz oňa garaşyp bilmeýäris diýip jogap berenligini aýtdy. Rüstem Arslan'ın sözlerine göre ol İstanbul'daki Türkmen elçihanasına baranda onu hatta binanın içine de salmandırlar. Türkmenistan'daki ayarlarını görüp bilmeyen yoldaşları Türkmenistan'ın ve Türkiye'nin prezidentlerine eden yüzlenmesinde maşgalalarının bu çäklendirmeler dirarlı ejir çekýänligini aýtdylar. İnsan söýgülsünden ayrı galan wagty bir boşluğun içine düşýär. Daňdan turýarsyň, ertirlik etmäge islegiň ýok. Giýişlik naharlanyp bilmeýärsiň. Ondan başga-da meniň özümiň iş ýerim bar. Hassa bolanma seretmezden bir ýerim agyrsa-da özümi erbet duýsam-da gelip özüm dükany açmagy mejbur. Çünki men ýeke. Bu sebäpli hem aýalyma mätäç. Deyip Rüstem Arslan aýdýar. Yılmaz'ın we Rüstem'iň sözlerine göre Türkmenistanly aýallary bilen görüşüp bilmeýän türkiýelileriň onlar çaty bar. Olar 60'a golay adam bilen WhatsApp toparynda gürleşýärler. Bu topardakylaryň ehlisi aýallaryna Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunyň 30-njy maddasynyň 1-nji bendiniň 9-njy bölümine göre daşary ýurda çykmaklyk gadagançylygy gerdilenligi barada aýdýandyklaryny Yılmaz we Rüstem belläp geçýärler. Yılmaz Özkan we Rüstem Arslan Türkmenistanyň öz raýatlarynyň ýurtdan çykmagyny çäklendirmeginiň sebäplerini düşünmeýänligini aýdýarlar. Rüstem öz aýalyny Türkmenistandan çykarmak üçin ýol gözleýänligini we öz problemasyny meňdeş ýagdaýda düşen onlarça türk topar bolup Ýewropanyň insan hukuklary boýunça kaziýetine ýüzlenenligini gurrun berdi. Türkiýanyň bu iki raýaty ýurtlaryň prezidentlerine we beýleki häkimet edaralaryna hat arkaly haýyşnama ýollapdyr, emma ýazylan hatlar netije bermendir. Koskocaman bir Türkmenistan Cumhurbaşkanı. Ya biz normal bir vatandaşız. Siz Ulu Türkmenistan ýaly dowlatyň ýurt ýol wassaty. Biz ýöneki raýat, biri-birine süýýänleri gowuşdurmaňyz gerek. Türkmenistanyň prezidentinden aýalymy ýanyma göýbermegini isleýärin. Birbirine kavuşturması lazım. Deyip Yılmaz Özkan aýtdy. Rüstem Arslan Türkiýede ýüz tutup boljak ähli ýere ýüzlenenligini gurrun berdi. Burada yapılacak her şeyi yaptım ben. Buranın Cumhurbaşkanı Sayın Recep. Bir ýerde edip bolajaklaryň ählisini etdim men. Bir ýeriniň yurttaşlygyny hormatly Recep Tayyip Erdoğan'a hat hem yazdım. Yönekeni jogap gelmedi. Mektup dahi yazdım. Gelmedi. Cevap gelmedi. Deyip Rüstem Arslan aýtdy. Türkiýanyň raýatlary Yılmaz Özkan we Rüstem Arslan öz ýüzlenmesinde Türkiýanyň we Türkmenistanyň ýol başçylaryndan meselelerini çözülmegine garaşýarlar. Şimdi benim isteğim Türkmenistan Devlet Başkanı'ndan veya yetkililerden bir an önce bu işi halletsinler. Bizim işimizi çözsünler. Türkmenistanyň raýatlaryna biometriki pasportlar 10 ýyl möhlet bilen berilýär. Dokumenti diňe ýurdun içinde alyp bolýar. Dünýäniň beýleki ýurtlaryndan tapawutlykda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky elçihanalaryna türkmen raýatlaryna pasport berilmeýär. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlarynyň pasportyny çalışmak üçin Türkmenistana baran soň ýygyna çykarylmadlygy bilen bagly problema köp adama degişli. Türkiýede durmuş goran raýatlar dokumentleri sebäpli Türkmenistana baryp soň ýurtdan çykyp bilmedikleriň diňe bir toporyny emele getirýär. Mundan öň hem şeýle ýagdaýlaryň ençemesi barada habar berilipdi. Türkiýanyň Daşary işler ministrliginiň 2019-njy ýylda türkmen tarapyna türk raýatlarynyň maşgala agzalary bolan we Türkiýe goý berilmeýän adamlaryň sanyny berenligi habar berilipdi. Türkmenistanyň kronikasyny ýeşirdiň 2020-nji ýylyň awgustynda çap eden maglumatyna görä, şol sanawda 213 adamyň esasanam aýallaryň we çağlaryň atlary görkezilipdi we olaryň aglawatynyň Türkiýede ýaşaýyş ruhsatynyň bardygy aýdylypdy. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň 2024-nji ýylyň dekabrynda çap eden soňky sanlaryna görä, ýurtda ýaşamagy resmi ruhsady bolan Türkmenistanyň raýatlarynyň sany 205.369 adamdan ibaret. Türkmenistan migrasiýa degişli resmi statistikany çap etmeýär. Amerikanyň saýlanan prezidenti Donald Trump'ın Ukraina we Russiýa boýunça ýürüti wekili boljak Kit Kellogg
Trump'ın Ukrainadaky ursy soňlamak boýunça tagalla başlandy. Onuň Ukrainanyň bähwitlerini nazarda tutjakdygyny we adalatly çözüdi maksat edinjekdigini aýtdy. Adamlar bir zada düşünmeli. Ol Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'i ýa-da Russiýalylara bir zatları bermäge tinanşmaýar diýip kellik belledi. Trump atstavkadaky general-leytenant Kelly'gi özüniň wekili hükmünde belledi we ursy betetmek boýunça gepleşiklere ýol başçylyk etmek wezipesini ýükledi. Asliyetinde ol Ukrainany we onuň öz ygtyýarlygyny halat etmäge tinanşýar diýip Kelly 8 ýanwarda Fox News telekanalyna beren interwýusunda aýtdy. Ol munyň deň we adalatly bolmagyny kipillendirer we ol muny ençemede gaýtylap aýtdy. Sol tanda Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski diýip Kelly sözüne goşdy. Trump geçen ýylky özüniň saýlaw kampaniýasy döwri prezidentlik wezipesine girisininden soňky 24 sagatyň içinde Ukrainadaky konflikti togtadyp biljekdigini ençemegedek aýdypdy. Ol häzir ursy 6 aýyň içinde soňlap boljakdygyny umyt edýändigini aýdýar. Men munyň 6 aýy içinde amal boljakdygyny umyt edýärin diýip Trump 7 ýanwarda gurnulan metbuat ýygnygynda aýtdy. Kelly munyň has gysga wagt içinde Trump'ın 20 ýanwardaky kasam kabul ediş tabarasyndan soňky 100 günüň içinde kazanmak isleýändigini aýtdy. Ol ursy mümkin boldugyça çal tamamlamak isleýär. Ol munyň kyndygyny bilýär, emma ol muňa ıgrarly diýip Kelly belledi. Ol Trump bilen urus meselesi boýunça geçiren gepleşikleriniň mazmuny barada maglumat bermekden saklandy. Kelly Trump'ın özü barada özü gurulaýandygyny belledi. Seýle-de inaugurasiýa dabarasyndan soň has köp maglumatyň geljekdigini nyktady. Ol Trump bilen Putiniň arasyndaky gepleşikler üçin özüniň taýarlanýandygyny hem bellap geçdi. Biz şertleri kesitläriz. Ol soňu bilen Putin we sol tanda Prezident Zelenski bilen hem gepleşikler geçirmek durumuna geler. Meniň pikirimçe olar ýakyn wagtda çözüde gelerler diýip Kelly aýtdy. Oňa şu aýyň dowamında Kiýewa we Ýewropanyň paýtagtlaryna planlaşdyrylan taparynyň ýatyrylmagy barada sowal berilmedi. 7 ýanwarda Ukrainanyň daşary işler ministri Andriy Sybiha taparyň ýyda süýsürilendigini eglan edipdi. Kellyň sözlerine görä, Prezident Joe Biden'ın itaati ýalňyçlygy 2 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän giňerimli urusda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen hiç wagt gürleşmezligi boldy. Ol Trump'ın mundan tapawutlykda Amerikanyň hem ýaranlary hem de garşydaşlary bilen gürleşýändigini belledi. Ol ahirki netije gelmek üçin adamlar bilen gürleşmelidigini bilýär. Bizim muny amal edýäris diýip Kelly sözüne goşdy.